Her kimin ahlakı şu bolsa, Peygamberin aydan kefe. Her kimin ahlakı şu bolsa, işi bir aldırap titrap gelyen, iş yolu düşmani gelyen, şonu beydip şeydip işini yengildip de Müslümanların işini yola salyan adam bolsa biri, pul gerek bolyan bolsan, idaran işi düşyen bolsan, her näme bolsan, beydip şeydip aňyrdan aldırap titrap gelýäniň işini yola salýa. Şu jere adamyň ahlaky bolsa terediň başynda haqqy özüm durjak diýipdir. Eger sogaby kän gelse gowdat diýipdir. Sogaby kän bolmasanda şu şefaat edip oturjak, te sogaby kän bolup da cennete gaşyn ogurýança diýipdir. Ol qanlat imanynda dönen elimizden geleni edeýilim. Her kim musulman doganyň işini bitirmege heves bolup ahlaky şu bolsa, şo terediň başynda hökmen özüm oturjakdyr diýipdir. Ve minnan nebeter, in olaqan ahirqisi dikkat edin. Peygamberimizden bir gün sorapdyrlar, ya Resulallah, hi bolar mı bir adam oğlunun uşağını yetim koyup, zinanasyny dul koyup, kafirlik bilen urşup şehit bolýa, şoň derejesinde sogaplylar barmy diýip sorapdyrlar. Peygamberimiz aýdypdyr, giýje turup namaz okuýsaň oky, günnüzler arada tutsaň tut, yilla haja gitseňde git, oň derejesine barp görme rahim diýipdir. Hudaý ýoluna jihad et ýani. Şeýli Hudaý ýoluna jihad et ýanyň derejesine kän molle. Onunla Peygamberimiz näme diýipdir? Şu terediň başynda bir wagt boljak, şehidin kanyny, Hudaý üçin şehit, denanasyny yetim goýup, denanasyny dul goýup, oglun yetim goýup, haqqy kafir bilen din tarakky bolsun diýip urşup giden adamlar. O da kanyny sıçrap dünýeden geçdi. Şoň kanyny terediň bir gapdalyna goýulyp, ve ulamaların din tarakki olsun diýip ders temrin edenne, yaddaşlaryny, hutkaryny, jewherini, murakkabany, şirnilini onna bir gapdalla goýuljak, kişiň haýhy bir agyr gelýär. Şonna ulamaların murakkableri, jewherleri şehidin sıçrap dökülen kanyna agyr geljek diýip aýdypdyr. Din tarakki bolsan, musulmanlara ilm gerek diýip de ýazanlady, şehidin kanı sıçranlarına ol murakkep yazıya, hutkar yazıya şun erzişi kân mol düşýärdir. Waqan şu hadis bilen oglun orta durşunda hemmesini mollada amali.